Hemmäňize salam mähribanlarym giç ýagşy gowmy ýagdaýlaryňyz sag-amanja agzyňyzy açdyňyzmy kabul bolsun hemmäňiziňki ynha bizem ýene bir sýomkamyzyň dowamyna gidip barýas arada düşüren sýomkamyzyň yzy meň istoriýamdan daşlaşmaň size istoriýada alybildigimden bölejik bölejik görkezerin. Sumka salyp goýberdi. Sumkana iýdim, sumka-da sumkada. Diý. Ejem, ejem ýoly iýersiňiz diýip bulka berip goýberdi. Bulka, Bulka sumka. Bulka sumka. Bulka sumka salyp goýberdi. Bulka sumka salyp goýberdi. Ha. Bulkana iýdim. Bulkana iýdim. Sumka-da sumkada. Sumka-da sumkada. Merthana. Ýok. Merthana. Ýerzemin. Merthana how? Ýerzemin. Näme merthanasy? Merthana diýilýär. Ýo, şu taýda çopanyň, çolugyň öz bolýan öýüdir-de. Ýer küme diýilýär. Ýer küme boljakmy? ýa? Ine aşak gazylýar-da, ýokardan näme? Aý aman meni masgara edýäň. Ýo bäri neme bolaýmasyn o? Ýo peçi bar. Ýa peçi bar. Peçi bar. Diýip ýaşalýan ýer. Ýöne çopan ýok wagty çopanyň goşuna girmek gadagan. Men aýdaýyn. Berekella. Ýo çopanyň goşuna girjek bolýan ýok. Ideýaňyzy ogurladyk gördüňizmi? Ideýamy? Ýadyma düşenok-aý. Ýok öýdýän. Ogurlasalaram iň soňy özüm aýdýan ýene-de. Aýdýanam, klibimem çykarýan. Ogurlanlaryna näme? Her kimiň öz nemesi. Zyýany ýok ogurlanlaryna. Şoň üçin arkaýyn öňünden aýdýan ideýalarymy. Ogurlap geçsinler. Hawa hawa. Kän. Ýok, men bar-a şeýle bir bagtly adam, şeýle bir bagtly adam. Men diňe gowy adamlara duşýan. Ýalňyşan, ökünen wagtymam maňa perişde ýaly gowy adamlar duşdy. Şoň üçin hiç wagt adamlar maňa diňe gowy zatlary berdiler we berýärler. Gowy adamlaryň barlygy üçinem men özümi bagtly duýýan. Meň ykbalymda iň gowy adamlar bar. Boldy arasynda. Arasynda boldy. Hawa. Nemede boldy täze ýylda. Men köplenç Ded Moroz bolýan-a. Ondan şu men goşgyny okanda-da gatydan okaýan bilýäň-ä sen. Salam eziz çagalar, köp garaşdyrdymmy men diýip okap repetisiýa edýän welin teatrdaky işgärlerim daşyndan diňläp meň goşgularymy ogurlaýan eken. Menden öň çykyş edip dur olar. Soňundan özüňize bekediňiz. Hawa, hawa. Ideýalar tasdan özümem ogurlaýandyr ola ideýa eken. Kän. Aý günde ogurlaýarlar-a. Men aýdan aýdymymy aýdýarlar, tüweleme aýtsynlar, ýöne aýdyň hökman, gaýtalaň. Akyl goýalansoň ýaş bolma oglum. Il-gün üçin işle. Iş bolma oglum. Arkadan daşlansaň adyň belentdir. Arkadan atylan daş bolma oglum. Ömür ylgap barýan keýikdir oglum. Alkyş al, şol halal keýpdir oglum. Perzendi magtalýan ene-atalaň başy daglardanam beýikdir oglum diýýär şahyr Kerim Hally. Haýsy ýana meni ýolladyň Ikiýüzli biwepamyň sen Saman boldy söýginiň güýji Boldy ýarym durmuşyň ajy Boş gaýdandyr sizden gelnaljy Ikiýüzli biwepamyň sen Boş gaýdandyr sizden gelnaljy Ikiýüzli biwepamyň sen. Ilerimiz Owganystan daglary. Ana lälem Aşgabadyň baglary. Owganystan daglary. Gülüşip oýnaşyp säher çaglary. Ýüregim gyýylýar aglama lälem. Bu şirin jan ýar gurban harman gurban ýar gurban. Çekdim söýgi.